Kemal Ata tebigaty. Yurdumyzyň demir gadagyna, Balkan welaýatyna yerleşýän keramatly Kemal Ata, il arasyna bolsa gaýtarmış ata, ady bilen tanalýan, haýran galyrjy tebigat yerleşýär. Bu ýerde durly sudurda bolan durly daşlary silmek bolýar. Feredeninde köp sowaly döredýän daşlar hakynda köp şaklamalar bar. Käbir maglumatlara görä, bu yerleri deňiz düýü bolanmyşyň we deňiz şeklenden soň emele gelipdir. Bir riwayat görä bolsa, keramatly adamyň dileginden bu ýerdäki dogorlar daşy öwürlenmişin diýip aýdylýar. Misrdäki piramidalaryň döreýişiniň sirli bolşaly, daşlaryň nähili bu ýerde duruşy we döreýişi sirli bolup galýar. Yerden çykýan çeşme töweregiňde üýtgeşik zatlar görse bolýar. Kiçik dere meňzeýän bu ýeriň gyr gaýalarynaky diwarlaryndan çykyp duran daşlaryna ünsülen seretseň, gadymy arhitekturalyň bedeginde ýerleşdirilen janarlaryň kelle şekillerini meňzeşäk daşlar göze ilýär. Ýylmanan oýukly ýerleri bolsa, hasa geň galyrjy. Diýoleriň gowy görüp ýatýan Kemal Ata çeşmesiniň gyralaryna ýer şaryny meňzeş daşlar el bilen düzülen ýal bolup görünýär.